Türkmenistan'ın başkenti Aşgabat'tayız. Biz Türkmenistan'ın payitahtı Aşgabat şehrinde Türkmen halkının arkadağı milli lider, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow bilen töhfetdeş bolýar. İlki bilen işiňiziň ören köpdigine garamazdan bizi kabul edeniňiz üçin size hoşallygymyzy bildirmäge ruhsat ediň. Siz diňe bir Türkmenistanyny däl, bütün türkü döwletleriň arasynda hormatlanýan liderleriň biri. Türkü döwletleri bilen hyzmatlaşyň mümkindigini ýygy-ýygydan belleýäňiz. Siz bu hyzmatlaşyň mümkinçiliklerini elbetde onu Türkmenistanyň ornuny nähil görýäňiz. Türkiye devletleri arasındaki işbirliğinin potansiyelini ve elbette Türkmenistan'ın buradaki rolünü. Ben size bir duşuk baradaki tekliğimiz için minnettarlyk bildirýän Türkiýanyň özüne hem ondan bar daşardım Avrupa'yla milyonlarca tamaşaçy bolan TRT habarlar ýaýlymynyň ýol başlasy. Siz bilen söhbetdeş olmak öreýän ýakymly. Muňa özi geçirem halkara durmuşynyň möhüm soraglary boýunça pikirini aýtmaga, türkü ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklar bilen bagly garaýşyň giňden beýan etmäge umut mümkinçilik berýär. Türkiye devletlerinin köpogly hymmatdaşlygy tarihi şertler bilen bagly. Yani muňa bizim halklarymyň dil, medeni we milli taýdan umumlygy, akballarynyň asyllaryň dowamyna baglanşykly bolan bilen kesgitlenenden men ençemede belli etdim. Türkiye halkların asli bardır. Bir ýagdaý özara gatnaşyklarymyza aýratynam many mazmun berýär. Garaşy özüňçäli döwletler bolsakda biz hok möhletli maksatlarymyzyň we behfitlerimizin umumyny ýatdan çykaramyz. Türkiye halklaryň tarihi ýerki we geljek ornu arasyndaky düşünjelerimizin bir baglylygyna akyl ýetirýär. Şoňra da ähli bolurdy. Siýasatda, ykdysadyýetde, medeniýetde, şahsiýetdara gatnaşyklarda hyzmatdaşlygy berkitmeýän möhümdigine düşünýär. Hemen pikirimçe Türkiye devletlerinin günlüğür olan günvataryň arasında medeni köprek bunu ornunu dikeltmek hayatı döwürde olarak esasen wazifeleriň biridir. Türkiye halklaryň bir wazifesi gadymy döwürlerde we orta asyrlarda Türkiye goşak artandırıp ol Aziýanyň we Ýewropanyň duşuk geri bolup bolmadýar. Bu iklimlaryň ykdysadyýetynyň, medeniýetiniň hemde ilminiň ösmegine oňoýly täsir edipdir. Şeýlem olaryň beýleki halklar üçin açyk bolmagyna, sagyrlygyna, hoşniyetliligine we özara düşünmegine ýardam edipdir. Türkmenistan üçin Türkiye döwletleri bilen doganlyk we özara behfitli gatnaşyklary ösürmek ören hem möhüm geljek bolan orlaryň biri bolup durýar. Biziň ýolumyz Türkiye döwletleriniň gulanmasynda fiilçen bolmak bilen onuň işini adam ýakyndan gatnaşýar. Hususan bir guramanyň aksakalar geňişinde agza bolmagy möhümdir. Şeýlem biz guramanyň düzümleri bilen işlemäge de taýýardyr.
Yargı doğruda Türkmen tarafı Türkiye Sevda Senaat edarlarının birleşigine girmek için arda verdi. Türkiye devletlerin parlament asambleyasına ve Türkiye akademiyasına girmek sorun hem öğrenir. Ama şeylikte Türkmenistan hem Türkiye devletlerin hizmetdaşlığının esası uğurlarına hem özünün katnaşmağını iyiliklerle anlamlı esiriyor. Türk devletleri arasındaki Türkü devletlerin guramasının işi barada aytmak bilen, sizin onun halkara uğurlarının häzirki ulgamynyňky ornuny nähili görýändiňiz barada soramak isleýär. nasıl görüyorsunuz, bunu da merak ediyorum açıkçası. Men onu bir bitowi iki maksada olan gurama agaplayan. Bir tarapdan Türkiye yurtlarının arasında Doğu hem Doğu'nun katnaşıklarını yakından ve özara mehviyetli iktisadi ve medeni hizmetdaşlığı berkitmeyi maksat edinleyen gurama. Böyle ki bir taraftan varsa gelecek bir ulu olan ve maktıvalı iri halkara hizmetdaşı hep bunu görüyor. Hem belleşim yani bir bitiyor iki maksat bulup duruyor. Türkiye devletlerinin kurulması dünyada bir devletlerin behviyetten öne sürmek olan içerken Türkiye hizmetdaşlığının berkedilmeğine kömek veriyor. Bizim yurtlarımızın aksaatayla ösmeğine bätäşe okuyuplığını hem yokullandırmağa yardım ediyor. Şarkı doğurda bizim önümüzde öğren ulu hem uzak möhletli vazifeler duruyor. Dünyanın geoiktisadi ýagdaýynyň çaltym ütkemelerine özüniň dolu derecede gatnaşmagyny öpçün etmek, mümkinçiliklerimizi hem ornumuzu berkitmek üçün olmak. Her zaman inovasiya, fani şertlerde, hem hatarda bolmak, ähli yaşıl gün tertibine işçen hem koşulmak, vazifeler duruyor. Derecelikli siyasi maksatlarda parahatçılığı, hopsuzluğu, durlukluluğu saklamakta, den hukukluk ve özara hormat koymak hem kadrlarını korumakta. Halkara hukukunun ve Birleşen Milletler Kurulmasının tertipnamanın ikrar edilen kadrlarına eğilmekte. Öz avrayımızı, tesirimizi, tecrübemizi ulanmak hem zerurdur. Dünyada Türkiye medeniyetini, bizim halklarımızın öğren bir bay medeni tarihi ve insanperver mirasını, Türkiye edebiyatçılarının, sağlanlarlarının, suratkeşlerinin, kinematografiyaçılarının üstünlüklerini giyilen yaymak ileri tutulayan oğullar bolup duruyor. Şunun bağlıkta büyük Türkmen akıllar şahiri Maktumul Pırağı'nın doğulan günün 300 yıllık şanlı bayramının belirlenmek hem acayip mümkünçülükleri dörediyor. Türkmen halkının büyük oğlu hem şol bir vaktada Türkiye hem dünyasının vekilidir. Ol öz eserlerine Türkiye halkların kadimden gelen gımmatlıklarını ve ayratinliklerini, yani vatançılığını, maşkara ve pahalığını, diğer desuları hormat koyuşunu, harbi edirmenliğini, açaşanlığını vasf ediptir. Hem bir şansı inanın Türkiye yurtlarda giyden hem belirlenenliğine bir yok orayı
baha veriyor. Golluğu için hükümetleri, şeyim Türkiye medeniyetin halkara kurulmasının Türk soğuyun 2024 yılı mağtumunu Pırağ'ı yılı deyip olan etmek baradaki kararı için minnettarlık bildiriyor. Umuman Türk soğuyun çayaklarına ama nasılayan maksatnamaların ve taslamaların gerimini giyinilip hem şolarla halkara giyinişlerini hatam işten çıkmak maksada layık bolur deyip hatap ediyor. Bizim söhbetleşigimiz Türkiye Devletlerinin Guramasının Aksakallar Geňeşiniň nobatdaky mejlisiniň öňü sirasyna geçýär. Bir üren wajyp duşuşyk. Siz bir geňeşiň esasy maksadyny näme de görýäňiz? Men Aksakallar Geňeşiniň üren mühim zerur düzümlüğüne ananýar. Onun Türkiye Devletlerinin Guramasının düzümine görendirmegem ýöne ýere diýerler. Bir Türkiye halkların acayip tarihi değerini, yaşlı neslin vekilleri ile maslahatlaşmak. Onun hem pekim paykasına, olan durmuş tecrübesine dayanmak, değerini devam ettirmek ve onu yaymak hem bolup duruyor. Bir değer. Bizim halklarımıza doğru çözümleri tapmaya çok gerek yardım etti. Şu vakitte yardım doğrudu. Aksakalların orunu barha ulu ahmeti iyi oluyor. Devlet işlerine mühim şart hükmünde öne çıkıyor. Sonra da Aksakallar Geňeşiniň işinin gerimini barha hagiyeler avrayı denge hem artar deyip pikir ediyor. Aksakallar Geňeşiniň sesi Türkiye Devletlerinin Guramasının çayaklarına yukarı ruhu, ahlak, kımmatlıklarına tarihine buysunluk, duyuksuna esaslanan terbiye bilim siyasetini emeli getirmek yani sonra olur da gören hem ulu ahmetiye bolmalıdır. Aksakallar Geňeşi bizim halklarımızın arasında insan peri var, katnaşıkları. Yani bir gitmeye, onların bir doğunluk katnaşıklarına, araydaşlarına ve öylere yardım vermekine, koşmağa. Halk diplomatiyasına, parlamentara hizmetdaşlarına iş için yardım etmeye niyetlenenler. Türkmenistan'da aksakalların şeyle işi devlet derecesinde kullanılıyor. Türkmenistan'ın halk sağlığın düzümünde yaşlılar Geňeşi hareket ediyor. O öğren mühim devlet kararlarının kabul edilmekini. Bizim yurdumuzun içeri daşları siyasetin stratejik uğurlarının emele getirilmekine iş için katnaşıyor. Umuman burada bizde gowy tecrübe var. Biz Türkiye Devletlerinin Guramasının aksakallar Geňeşiniň bilelikdäki işiniň çayaklarını bir tecrübeni paylaşmağa da tayar. Peki Türkmenistan. Siz içerki üyetiş ve daşar siyaset orunun noktoynadarından Türkmenistan'ın durmuşunu häzirki tapgary nähili häsiýetlendirersiňiz? Sizler nasıl bir aşamada Türkmenistan? Sen bize durmuş iktisadi ösüşün kabul edilen devlet maksatnamalarını ve meylamalarını iyiliklerle yerine getirmeyi üçün ediyen şertleri devletmenin başaranlarını belirlemek olur. İçerki durnukluluk, cemiyetçilik ağlayverliği, siyaset ve cemiyetçilik institutlarının durnukluğu yağdayı, adamların onları anlamayı,
elbette onun hem esası şerti bolup duruyor. Dünya hem iqtisadiyetinin hazırki durnuklu şertlerine hem Türkmenistan 2024 yıl ören o hem neticelerine geldi. Geçen yıl cem içerki önümün ötüşem depkini 6 götürümden hem yukarı oldu. Türkmenistan 2022-2052 yıllarda durmuş Xatay'dan östürmenin hem maksatnaması üstünlüklü durmuşa geçiriliyor. Sonki 15 yılla yurdumuzun ilatının 2 milyon köpölünlüğü adamların durmuş havadan açılanın ertir güne anamının aydın hem korkucusu bolup duruyor. Bizim yurdumuz halkara giyinçliğindeki çırçırımlı yağdaylara qaramazdan devletimin daşarı siyaset konsepsiyasında bellenen bir taraflık uğrunu iyiliklerli alıp barıyor. Stratejik taydan ileri tutulayan meseleler olan ahlamumu, parahatçılığı, hoğupsuzluğu ve durnukluluğu kazanmağa. Durnuk ösüş maksatlarını yerine getirmeye yardım veriyor. Türkmenistan'ın bir karayışının halkara kuramalarındayım. Şu sahne Birleşmiş Milletler kuramasında barka hem giyden kullanılanını bellemek isteyer. Yurdumun Birleşmiş Milletler kuramasında bir tarafının doğasları toplarını döretmek baradaki başkanlığına eyyem barıp 20'den uğrak devlet koşuldu. Baş Asambleye Türkmenistan'ın bir taraflarının kollayan 2 hem rezolüsyonu bırakılan kabul etti. Bu olsa bizim devletimizin çözümlü meseleleri bir taraflık esasında çözmek için öne sürüyen tekliflerini halkara topluluğuna barka hem giyden düşünülenini korkuyor. Türkmenistan'ın bir durnuklu ulu, enerji, hoğupsuzluğu, ekoloji, sağlam durmuş kadarları aradaki birlik ençemi başlanmışlarının hem giyden kullanılanını bellemek hem isteyer. Dine bir son yıllarda Birleşmiş Milletler Kurulu'nun baş asambleyesi bizim devletimizin öne süren başlanmışlarının 25'ini kollap bırakılan hem ses verdi. Türkiye devletlerle hem katnaşıklarımızın üsyanı vardı hem aydıp geçeyim. Yani bir katnaşıklar hakiki, doğanlığın, hoşniyetli, komşuçuluğun, özara hormatın ve birek bekvetli hizmettaşlığın misali bolup duruyor. Biz bunu yukarı baha veriyoruz ve onun kadarını hem biliyoruz. Bir katnaşıkları gelecekte giyinirler hem de bağlaştırırız. Halklarımızın düğüplü bekvetlerinin, avadançılığının, parahatçılık ve durnuklu güllab etmenin hatirasına amallar asırlar. Peki Türkiye Cumhuriyeti başında siz kardeş deyip başladınız. Siz bu röportaja İki doğunluk devletin katnaşıkları var arada aydanız. İlişkilerini siz nasıl görüyorsunuz? Yani bir hem katnaşıklar nusho alarlıktır. İki taraf hem siyasi, şöyle iktisadi, meydan insan perver katnaşıklar hem poğtulandırmaya çalışıyor. Men iki taraflayın katnaşıkları östürmeye düğüplem üns beriyen aslan bir aradayım alanda ediyen ekrem oğullar oyuncu hizmettaşı ha hem giyinirtme öğren ulu hem şahsi koşun koşuyan için kadırlı doğanım hormatlı Prezident Recep Tayyip Erdoğan'a
minnettardyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýan ýakyn oňa Türkmenistanyň hormaty ýyl ýaşursy diýen ady dakmagy prezident Recep Tayyip Erdoğan'ın hyzmatlarynyň ikrar edilmegi boldy. Türkmenistan Türkiýe daşary siýasatda işçiň we netijeli hyzmatdaşyk edýärler. Halkara düzümlerini biri-birini gollaýarlar. Bizim ýurtymyz ählimin parakatçylyk we howpsuzlyk siýasatynyň önemli tarapdarlarıdır. Näşeýle siýasaty ýöredip, sevip hem işleri netijeli ötürme olayım goşun, goşýarlar. Ýa-da döwlet Türk hyzmatdaşlygy günogor günwatar ogry goýja durmukly energetika we olaham ýollaryny döretmek. Ýewraziýada täze netijeli logistika hyzmatdaşlygyny emele getirmek möhüm şerti borup durýar. İki tarapdan ykdysady sowda gatnaşyklary depkinli ösýär. Öýdara harit dolanşyň meşhurina geçen 2023-nji ýylda 2,5 milyard Amerikan dollaryny goloy boldy. Türk kompaniýalary ýurdumyzyň guruluşy, energetika, ulaq we fenaat produktaryny öňden bäri hem netijeli işläp gelýärler. Medeniýet tanpleri bar hem hyzmatdaşlyk işçiň ösdürýär. Medeniýet we sunwat wekilleri Türkmenistan hem Türkiýede geçirilen durýan şäherleri işçiň gatnaşýarlar. Ýurdumyzda 2023-nji ýylyň noýabrynda Türkiýanyň medeniýet günleri üstünlikli geçirildi. Ýöne näme bir sanlar bilen beýan edip bolmaýan hem düşünjeler bar. Amma öýle doganyk gatnaşyklary ösdürýän hem halkymyzy birleşdirýän hem birek berýän akbana daxilli bolmak hem duýgusydyr. Bu bolsa bilelikdäki üstünlikleriň hem esasydyr. Türkmenistan bilen Türkiýanyň häzirki döwürde ýoly goýýan we geljekde ýoly goýjak gatnaşyklaryň hem berk binýadydyr. Näpursatdan peýdalanıp men doganyk Türk halkyna parakatçylyk, awadançylyk we güllep ösmek baradaky iň hem mehirli arzuwlarymy ýollar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadag wagtda kabul edeniňiz hemde suwarlarymyza tüý sürekden jogap bereniňiz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Men hem gezegimde şoň alyp baran döwrüjülük hem işleriňizde bundan beýle hem ol üstünlikleri arzu edýär. Sag olun. Çok teşekkürler.